Gadyrly illeşler. Bugün biz siziň dikkatiňize Türkmenistanyň pullarynyň giden çeşmeleriniň biri bilen tanıştyrmagy makul bildik. Dogrusy men ol sahypany bolşýal okap bersem, hemme zat aýdyn bolar. Hilli İnşaat Diş Ticaret Limited şirketine Hacı Murat Recepov ve Hudaýberdi Hangelliýew tarapyndan 20 oktýabrda Beýlikdüzi Kahveçi mahallesi Yavuz Sultan Selim bulvary bolan ýerine oşy saçylyp o ýere 10 miňlerçe türk lirasy ölçeginde türkmen manady sogulanlar. Edaranyň edýän hyzmatlary, guruluşyk şertnamalarynyň ähli görnüşleri, ýaşaýyş jaýlary, iş ýerleri, täzeçilik jaýlary gurmak, satmak, öz başyna we yer satyn almak, bu ýa-da beýleki ýerlerde binalar gurmak. İçeri we daşary ýurtlaryň her türlü döwlet we hususy pudaklarynyň guruluşyk şertnamalary we gurnama işleri ýerine ýetirmek, aýratynam jaýlary, işewer mehmanlary, zawodlary, ýollary, bentleri we howuzlary, seýilgäh we bag deshalaryny gurmak, Türkiýe çäklerini içinde ýa-daşyna resmi we ýöresel jemgyýet we guramalar tarapyndan ýapyk finans paketleri açyk arttyrmak, eksitleme, teklif almak we bazarlyk usuly bilen tender ýagny konkurs çykaryljak ähli kiçi we uly guruluşyk işlerini alyp barýar. Türkiýe Respublikasy döwlet ministerstwalary we oňa bagly resmi guramalaryň milli ykdysady kärhanalaryny, ykdysady döwlet kärhanalaryny, köpçülik kärhanalaryny daşyna gurnama öz hyzmatlaryny hödürleýär. Şeýle-de dikeldiş ýa-da abatlaýyş gurnama, ýol, suw, tebigy gaz, infrastruktura, superstruktura, bezek dikeldiş işlerine hyzmat edýär. Gurmak, satmak we kärenesine bermek, guruluşyk üçin taýýar ýaşaýyş jaýlaryny hödürleýär. Bu edaranyň hödürleýän hyzmatlaryny sanap geçerden gaty köpdir. Adamlar hemmesi şu agdalan datlaryň hemmesi ýegenlerine we giýewlerine degişlidir. Şunlukda biz müňden bir misalyň şaýady bolduk. Inni adamlar pulumyzyň niräge diýänini bilýär we hasabyny ýöredýär. Türkmenistanyň geljegi gaty ýagtydyr. Öňümizde alınmajak gala bolmaz. Hemme pullaň çykyş ýaly içerik girmese gaty aňsat bolar. Sagman oturuň adamlar, saglykda görüşelim.